Bereketli Türkmen toprağımızda meyveler diňe bir özüniň daşky görnüşlerine tapawutyn mandatly süýje tagamyny ýer wagtlardan beri dünýäge äşgärdir. Umumany ýurdumyzyň ähli welaýatynda bagwançylyk işine üstünlikli ýol goýmakda baý tejribe toplandy. Hut soňky ýyllarda bolsa welaýaty öz işiniň ustady bolan ýaş bagwanlaryň uly topary kemale geldi. Olar özlerini anandylan kärine ýerlerine dürli görnüşli meyveli baglary ösürip, ýylyň ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärdir. Hormatly prezident bilen halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen meýweler bilen bökdünşi düşünmek babatda öňde goýan wezipelerini uralýany ahly bagwanlar şuňlary egsilmez ihlasy zähmete we senýärdir. Çeksiz ihlasyndyryny aňyrtyna bärtine göz etmeýän dürrüň köbürlüni baglyk meýdanlara daýhan göwünni galkynarýar. Häzirki wagtda tebigat gözelligini öz boşun urçaýan meýweli baglaryň gülläp oturan hatarlaryny görmäge gözi gerek. Kärineşi bagwanlara dürli görnüşli meýweli baglary ihlas bilen ýedek etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýetişdirip durmak babatda da ýedikderli alady diýerler. Ýaş nahallary ýetişdirmekde alyman gazananlarynyň netijeli peýdalanýar. Seçkiçilik işine esasany ilhalar görnüşli meýweli baglary seçmekligi aýratyn ünsürlep, baglaň has ýokary hasyl berýän hemde şol sanda ýerli şertlere uýgunlaşan ýeri aralyk hemde geç bişýän görnüşleri saýlanyp alynýar. Şeýlehem bagşylykda öňde barjy tejribeleri ýygyderli öwrenilip talap bildirilýän täze görnüşleri önümçiligi ýygyderli ornaşdyrylýar. Işleri netijeli hemde täze gurulmanyň hasabyny welaýatda meýweli baglaň meýdany ýygyderli ýyl saýyn giňeýär. Ýurdumyzda bagwanlaryň netijeli zähmet çekmek hemde halal zähmetiň hödürini görüp ýaşamak üçin hem dürdülen mümkinçilikleri ahly welaýatyna bagwançylyk işiniň geljekde hasam ilerlemegine ýardam berýär. Merim Moşýaly adam bilen dürdülýän tokoý dowlaklarynyň howanyň üýtgemeginiň täsirini pesetmekde, ýurdumyzda bagy bosanlygy öwürmekde, biodurlugy gorap saklamakda, şeýlehem adamlara rahat ýaşamak, döwrwap diňjalmak üçin amatly şertler döretmekde. Şoň ýalymy ekologiýa taýdany arasy ýokary hili termiýi önümlerini ýetişdirmekde möhüm ähmiýete eýdir. Halal zähmetden bereket tapýany ahly bagwanlar hormat prezident bilen bagçylygyň ösürilmegi urna edýän taýsyl taýgalar üçin alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.